Ir zamanna gumlaw bolan birine ulu toy tutulup oňa iň atly bagşylaň biri çağırlypdyr. Ýary geceden soň bagşy gyzyp şeýle bir aýdymlar aýdypdyr boli dinleýijiler erkin elden alypdyr. Garyby gasar soňuny gaýgyrman her aýdymdan soň ay başaga menden bir ogluk, menden bir toklu diýip gaýgyrşypdyrlar. Toyda onunky sürüň eýeti bolan bir gysyk baýyň oglum oturan eken. Ol töwereginiň sahylygyny görüp oýa batypdyr. Baý oglu bolup menen bir zat, onu da bulonkudan ulrak zat bermesem biýabry bolaryn. Ya düýünki getirilen iki erkejiň birini beräýsem ekan. Baý öde köp zat o. Bermesem boljak däl. Şu pikirler baý oglunyň kelletinde telim gedek atsalypdyr. Gözüniň öňünden şol erkeji aýrylmandyr. Gözüniň öňünden şol erkeji aýrylmandyr. Bagşy dinläp oturanyna mundypdyr. Birdenem bagşy setini kesenden özüne gelipdir de, ay erkeji ağa, menden bir bagşy diýip gaýgyrypdyr.